Türkmenistan'ın içindeki halkım şöyle kimden pul karzalar kam deyip neme na, nalogun işgarları bir geliyor üstüne iyi biçip sen çökürüp gidiyor. Ondan sonra başka polisiye işgarları yine geliyor üstüne. Ol yine bir daha edip gidiyor. Şeydip halkı çökürü oturuyorlar. Şunun için biz öz vatanımızı kazanıp erkinliğe çıkmak için çağlarımızın bilimli olmak için biz özümüz ayaklanmamız gerek. Birbirimize haber vermeli. Korkup näme 30 yıldır 91'de kararsızlık alındı da. Alındı, kağıt yüzünde alındı. Şondan beri korkup gelip birimize şah çıktı mı? Ya birimize sen menden korkuyorsun. Ben yüzüme hiç satlığı bilene gel sana bir kömek edeyim, iş vereyim diyeni var mı? Bir adam işe geçip mi? Baytam bir polisiye sadaka veriyendir. Bana meydeşinem adamsı gidip on koyun soyup beriyendir, hizmet ediyendir, gelven begeniyendir. Ay ben adam yerinde koyup şola öz iş için çağırdı. Ama meydeşem begeniyendir. O polisiye men erimi çağırıp işini ettirdi. Bu näme diýmek? Oka gel gulçuluk et diýe da. Ondan bir kıla et berip koýberse begene ýolda elini ýokary galdyryp şarkylda da gaýdýarlar. Bugünden gün bolmaz. Biz öz yerimizin, suwumyzyň eýesi bolmaly, baýlygymyzyň hemme zady halkyň zady olar. Şu Türkiýe berjek birinci martdan gaz berjek diýip oturan näme? Ejesiniň jübüsinden çykaryp berýär o gazy. Ya özüniň öýünden kesip berýärmi? Halkyň haky, bizim çağalarymyzyň haky, ýaş neslimizin haky. Olar okat bilmeseler uniwersitet institut diýip bar. Näme uniwersitet instituty? O barıp Türkiýanyň birinci klas okuwçysy bilen bizim institutyň birdir. Şu ýerde kitap ýetmedi maňa diýip aglaýandyr okuwçylar. Bizimkiler Hudaýa şükür bugün kanikulasyň çykdyk. Indi okuw ýok, 10 kunlyk kanikula çykan bolsalar 10 kun bir hezetge ýemoldyk diýip gapydan girip sumkasyny zynk goýberip hezil edýär. Şu wagtda diýjeklerim şundan bar. Halkymyz onuň üçin oýanmaly. Çağalarymyzyň geljegi üçin, özümüz üçin däl, çağalarymyzyň geljegi üçin. Şolaryň biz indi gitdik, bizim ýaş neslimiz gelip biriniň öňürdesin çekmesin. Biriniň agzynyň ýysini ýyskamasyn, biriniň tualetini ýuwmasyn. Çağalarymyz üçin Türkmenistany kazanyp bir miras goýup gitmeli.